Mana bir gyýyz bilen bir enesiň basy bar. Enesiň 41 ýaş, gyýyzynyň 18 ýaş. İkisi birek bilen ol ara baraýyn diýip jilleşip aýdym gözleşip duran pilla nara qammat adam enesinden ara bir amadan boljakda dep gyýyl görsäp gözler boldy. Enes aýtdy, meniň 41 ýaş janym gyýdym, men bir ara baraýyn dep enesi gözläp bir gözler boldy. Mana bu taat Mahmud Kırratanyň şoraga aýtýan aýdymlaryny eşitdiň. Salam. Oğlandır dilinde sızası var, enesin durmen birer barayın. Muntazıya dursak bil günahsı var, enesin durmen birer barayın. Muntazıya dursak bil günahsı var, enesin durmen birer barayın. Kırdama gıydım başım yaşali, men göçün tongurligida duşali, canım gıydım dur men ara barayın. Men göçün tongurligida duşali, canım gıydım dur men ara barayın. Aydın dinleyen doğanlar, bu aydın 16 dakika oldu. 16 dakikanın hemmesini eşitiniz. Bir ene gyzyň kıssasy, eşitdiň ahirine baka, näme diýipdir? Ene canım, emda canım uğripdir, bedeninde ter gözlerin çüripdir. Alkım ettin maz kemin mürripdir, ene sendir men birer barayın. Alkım ettin maz kemin çüripdir, ene sendir men birer barayın. Garram bolsam garrylaryň ýaşy men, altyn ýer akmyşyň gaşy men. Derrew bardan bir ýigidem duşy men, janym gyýdym dur men ara barayyn. Derrew bardan bir ýigidem duşy men, janym gyýdym dur men ara barayyn. Yetişir murada, durmagam bolat yok ızada. Derdime martırmam bundan ziyada, canım enem durmen ara barayın. Derdime martırmam bundan ziyada, canım enem durmen ara barayın. Kıydağa gelecektim doğru gel tözden, hiç mavi bolos yok uğru dilden. Men göçen töngür yigitga duşar ben, canım gıydım dur men ara barayın. Men göçen töngür yigitga duşar ben, canım gıydım dur men ara barayın. Canım enem durmen ara barayın. Canım gıydım dur men ara barayın. El kısa, ondan sonra gyzyň inesinden çoku çıkman, ineme maňa dostluk etjek däleken diýip bir agasy bardy. Meniň kemala gelenime agamyň gulagyna degreýin diýip 4 kelime söz aýdar boldy. Mahmud Kırrata ýerli ýetirýär, bu aýdymyň duamy bar. Canım agam gahar edip aýkarma, inem ýanakçy kimi çaýdyrma. Savcı gelse onu ağa qaytarma, canağa can indi meni geleştir. Savcılar gelse sen onu qaytarma, canım ağam indi meni geleştir. Ağ elimden esem geliyor hünerim, kara
yaşam kaldım karayım töründe, dan seher ağlıyor yarım uğrunda. Düşmanının nahas yatsa göründe, canağı can özün beni geliştir. Düşmanının nahas yatsa göründe, canımağım özün beni geliştir. Canımağım düşmanımdan taş buldum, ta ölünce meneklen kaş buldum. Canımağım oğluyla baş buldum, canağı can özün beni geliştir. Canımağım oğluyla baş buldum, canağı can özün beni geliştir. Canağı can özün beni geliştir. Mavata ağam meni geliştirasa kör tacik hazara beramasın deyip özüm yanak bir boydağa versin deyip 4 kelime söz aydar boldu. Mahmud Kerata yerine yetiriyor. 4 kelime sözü eştin näme diýipdir. Bul aydymyň ahirine dinläň aziz biraderler. Mahmud Kerata şulayana kulk aydymlara fermaýyş beren isleňizler şulanmerden tamaşalyn. 0788 90 92 45. Ağa menin yarım bakmasın yılkı, degene gidasa ederler gülke. Adımın biz oğlan yaman men tünke, canım ağam özün saylap geliştir. Adımın biz oğlan yaman men tünke, canım ağam özün saylap geliştir. Ağa menin yarım bakmasın baba, derdime martırmamından ziyada. Elim bilen tutup uğrama ola, canım ağam özün saylap geliştir. Elim bilen tutup uğrama ola, canım ağam özün saylap geliştir. Usul hamiyatdan Kadir Kul Müsterini dukandan her türlü MP3 gazalları ele getirebilirsiniz. El Mudamın sizlerin hizmetlerinizde Kadir Kul Müsterini. Ağa menin yarım dinlesin eşek, ayağıma uğrama canağa kuşak. Yanımda kop olsun oğlanım yumuşak, canım ağam özün saylap geliştir. Yanımda kop olsun oğlanım yumuşak, canım ağam özün saylap geliştir. Ağa menin yarım bakmasın baba, derdime martırmamından ziyada. Şu dünyada yetin beni murada, canım ağam özün saylap geliştir. Bu dünyada yetir beni murada, canım ağam özün saylap geliştir. Mahmud Kerata bulaydyny saft edende 1393-nji ýyly saft edip sizler azizlerin katlaňyza hödürledi. Bilen 25 ýaşymda men. Ağa menin yarım bakmasın diye, hepde de bir gelmez canağa diye. İşan götürüp keskerim estiye, canım ağam özün saylap geliştir. İşan götürüp keskerim estiye, canım ağam özün saylap
dostuna geleştirdi. Galynnam aldy da toy sahatyny berdi. Penşembe gün sillen tokkuňyz, şemmi güne alşyňyz diýip sahat berip goýberdi. Şemmi güne kellalçylar gelip gyzy alyp gitdi. Gyz barda üýüne her gapdalynda bir ýeňesi bolup tama saldylar. Tama salandan soň perdanyň arkasyndan garap gördi. Almarynyň içinde bir egis dur. Bul egise gözü düştü. Gözü düşen soň bul egise juwan emermeniň pataly bir bolmaýadyr diýip pikir edip oturdy. Akşam boldy. Akşam bolandan soň mollalar gelip nikahını bestetdi. Besteden soň ýigitler getirip oglanyň gabak gitdi. Ada bilenden bir öncegini götürüp garap gördü. Garap görse göz kör, başı kel, sakkal diýsen 40 garş, boy diýsen 1 garş. Ağam mene eli bilen oda uran eken diýip ağlap bir sözleri boldy. Mahmud Kerata ýerini ýetirýär. Men bir gyzyl gültüm soldum yarallar diýip. Ey Hudaja. Başgaňy sap diýsem gözüm kör eken, sakkalyn bitbasibim ram hor eken. Gözüm düşdi bir bet ýakyn dur eken. Men bir gyzyl gültüm soldum yarallar. Gözüm düşdi bir bet ýakyn dur eken. Men bir gyzyl gültüm soldum yarallar. Ağam meni beren eken möjege, rengini mengzetdim sari öjege. Çakat artyp nakas giýsen guçaga, men bir gyzyl gültüm soldum yarallar. Otur artyp nakas giýsen guçaga, men bir gyzyl gültüm soldum yarallar. Mahmud Keratanyň gülki aýdynlaryny ele getiren diýseňizler, mana birlemlerden tamas alyň. 0788 90 92 45 lemlerden tamas alyp bilersiňizler. Şuna ýana gülki aýdynlary ele getirbilersiňizler. Galladadyr gapybynda ýatmana, burundokda elin bilen atmana. Sakkalda kucaklaşıp yatmana, men bir gyzyl gültüm soldum yarallar. Sakkalda kucaklaşıp yatmana, men bir gyzyl gültüm soldum yarallar. Geldim öz ilimden menem bulaşlap, beni duşlarımı ýygypda taşlap. Dem kısmasy bar ekeni haşhaşlap, men bir gyzyl gültüm soldum yarallar. Dem kısmasy bar ekeni haşhaşlap, men bir